Emma gawlyk nämede? Hazreti Ömer razyýallahu anhuň hakynda Hazreti Ömer razyýallahu anhu bir gün bir adamdan sorapdyr, falany näjür adam bolýarsyňyz? Otam o duranlaň bir diýdi diýe, gaw adam ýa amirul mu'minin. Beter hoşahlak adam, hoşberhord adam, ynam edamly adam, yhlasly adam diýseň bir Iş tapysaň, işiň boýun alýan adam, şypyrym, öwdi diýýär ýaňky. Hazreti Ömer razyýallahu anhu sorady diýýär, ne pyrym, sen şikep aýtýaň şoň hakynda diýdi. Şoň gawlugyna sen şaýatçylyk berip dursuň, näme deliliň bar şoň gawlugyna diýdi. Felealleke ra'aytahu harijan fil minel mesjid diýdi. Belki sen şony metjitden çykanyny gören nädirsiň diýdi. Şoň sen şony metjitden çykanyny görenseň, şoňa gaw diýip aýtýan nädirsiň diýdi. Şo bilen musafirde gidip gördüňmi diýip dursun. Ýok. Muamele edip gördüňmi? Ýok. Onda ynam ýok diýdi. Adamzat metjitden çykmaklyk bir ulakan bir gawlyk. Emma bu hemme gawlyklar däl. We hemme adamyň üstüne möhre täýit basmaklyga delil däl diýdi. Belki başga kän gawlyklar bar musulman dogan. Allah tebarek we taala Ýanyna magbul boljak bolsak, Allah Tagalaň bir aýtýan gürrüňi. Wezeru zahiral ismi we batina. Innellezine yeksibunel isme seyujzauna bima kanu yagtarifun. Hudaý Tagalaň söýýän zady şu. Wezeru zahiral ismi we batina. Zahyr batyn günäden el çekiň diýýär. Aşkar günäden el çekiň. Iliň arasynda günäkär bolup gezmeden el çekiň we basyrygly Basyrgyly ýatan günählerke hiç kim habary ýok, olardan el çekiň. Wedaru zahiral ism, el çekiň zahyr günälerden, aşkar günälerden, we batyna, batyn günälerden, basyrgyly ýatan günälerden el çekiň. O näme diýip? Innellezine yeksibunel ism bişek ol adamlar ki günä gazanýarlar, zahyr aşkar günä etýärler, batynan hem günä etýärler. Seyujzauna bima kanu yagtarifun. Inalekem Olara diýýär Allahda jeza berler diýýär. Otam şo täze musulman dogan zahyr batynymyzy düzetmeklik gerek.